Evet, yani var bu. Dinle. Sen uyum, doğru bol ya, mı yok senin. Ne seni uğram yok balli tengenen yani. Ben yok amarsın da. Yok kan gittin. Aynen. Pilon kanalımı da şuraya ayıralım diye. Pilon kanalımı ayıralım diye. Ya geldi kuvadan kalkar yani dip dur kurmak bir nokta. Kuvada daha şimdi teptere tanıtırın adam gülen bağırlar atıyor şapır zıpır deyip en iyi şollum deyip namanlar var talon var yağ geldi ötkenin yağıyla taşarda o yani teptere tanıtırın ki o yağ şu litrede bağırlar tanıtırın amanlar ayda yağ geldi geçemedirin bağırıp Oğlu da ya falan yok oğlu dokuzda çıkar ya dokuzda vartın balkandan ayarlı kurun ol gelip kurun ikide vartın sonuçları atlatırın ne kurvana Beyaz'a da gelip kurun o gayret edin o adamın insan gücü olur Beyaz'a gelip kur ayarlı kurun geliptir gitmek çıkayım zalim gitmek diyenli onu kadar idemine diyor tersiye katına boş gitmeyecek ama oluyor fırçamıttır yıkacım tane koyun bir mutçuk kağıdır oğlum girin sağlı ya bir mutçuk yıkacım kaka koy şöyle yerde Amanlar halifa tatçanla yaprak katanla. Halifadan bir tarağını verdi mi deme bunu çıkla elinde armağan erek yerle şoy. Neler çıkıp gidemiyordu adam kaydırın beni. Allah. Şunu rahat getirdi bunu oğlum. Halifa sen sağından bunu dinle aramdan tanrıya kadar dinle. Bana şu dinle oturtana bullurmak kıyına yenge verir tara çıkıyor yok mu? Yine hakiki taran tuzu o. Lat kıyına bullur mu? Onu şunu bullur ben la. Ya şunu bulup gördüm bu diye aradım ya. Doğal kıyımını bana diktiriyor sen var dur sen yok diye. Kıyımını bana yok O da bak servet dava kesiyor oldu şermene tenken ışımın kuda ufak edeyim birden böyle uçup tuğun gelen yok mu edeyim amca o pırtura vay ban oldu bilen bir daha o gayra insan köyüyle ayartın almadı getiray millete zayla insan köyüyle var şey turadanın tüm güç kayıttı da yatan mallara kenne zayla yandır ya hosta ey neyli yeni opurun okul yeri yesi ne mesek kadde Postalar ayda kaptanın ama onun yerin dağ vaydı bu bana ne diyor? Dağ var, ne diyeceğim? Şekerin tratuvarına bir çelim çelik dur, dikkatin savanına 1'e 3 metre kal ya, 1'e 3 metre güm ya. 1'e 3 metre kal ya, 1'e 3 metre güm var ya. Ne mi diye dedi? Trişek gel tenkine mi aydı? Ona da diye gelin güm ya. Arasında atam, bağ oturtyanlara. Çok işten cevap alıp kalaktırdım. Hep böyle diyeceğine göre gelin. Ya şurada birbirine gurrum var ya amraka kurşta olanlar. Urşa vardı bu tutan neyimiz ben koğulak geliyor ittirde. Leningrad'a geldim ama garın oklar deyip koğulak geliyor. Moskva geldim ona ayağımdan ok delik ittirde. Ya nagayda ente ok deligen o oğlu olmadı bağır neyimden o var gel şöyle geliyor. Yine çık geliyorlar da öyle. İnan ya hafta var üstü ağaçlarım vardır da. Eğer ya odun çapkıya paltan kapı gidecektir de ayağıyla kakada uğlayalar çağırıyor uğlayalar deyip. Bunun Hindistan'da buraya uğlayan ihtiyacı ya da o kakada dolar yetişmedi dedi. Ya şurayda bunun bağrına vereyim mi bunlar gelmez şu an. Tok gördüm komşun geleyim mi? Ullokan bir cay eşek bu eşektir cay boğacak böyle kaptanı boğaçkaya gelip çerekte. Bana oğlum pırağa kakana var kakam 2 yıldır boğaçkağım ver yeşek edecekti yani. O ya şöyle eşek yaprak görülür günle. Ulan kakam 2 yıldır boğaçkağım ver yeşek edecekti yani. Var kayda boğaçka beyip bor betre vur oğlum. Ekraz nereden yedi? Der ki bir yıl ağamadına ne dedi yani. Bana bir yırtan ediyor daha soğuk 360'a oluyor da inanmıyorum baba canlıya. Benim ayıttım 360 yıl zorla gağla oğlum. Ya şöyle yok ornikadan değilse var gağlanca ratsınırken ya şöyle bırakıyor bu ya yerliktir ya şöyle ayda bir gidiyse ben ağırda pambuk şu var oğlum. Murat Fakir
Anekdot ayıp berwatir diye sunyali oturuştu. Ayıp berwatir var oturanlar hezle gülüp dinle otur diye de. Gülsüp. Dinle otur var niye? Onun ne aralığında bir sayı topi var içeride. Olanlar da asın çıkayrat edin ben ayak kola utkeleyni tuvalede aptal tordu onne oturanlar. İnni gelip ne ilan todaysa gülmeliğin ay. Boğsundan işte gülmeliğin gülen heleydi ya. Anlar adam tuvaletten eleydi. Govanık todaysa duran birem dillu sonra. Gülen ok diye de. Anlar aday diye de yankanık todaysa özme muhalama. Oho, haliş. Yar gece dağ coşup gurlatsın olin dilin her yana sodup olin diline dil goşup berip durur öýdi ýa Polşada. Saňa aýdaýyn hem. Şu ayal maşgala bolup sen garşyňa çykýan men. Ýöne sen erkek bolup bir ayal maşgala gurlamana utanmasyň. Ýöne men bärde utanmady ýaly Hudaýa şükür hiç kimin öňünde aýbym ýok. Enne aýdaýyn saňa. Haliş, kelle sullokan, boyu gottuk. Sana yüzülen yani men. Dinle. O näme dipsin? O näme öňümden çykýarlar, halamo, palan edemo. O görmelele keninde, halamaýalmasaň blog etmele keninde. Yeni de çykaryn öňünden. Soraň bamy? O men gurlamda, Hudaýa şükür. Gyýgyramda da, näle reklam edemde de men öz bolşumy reklam edýän. Men il üçin özüm ütködü bilemok. Ya men nädir gap, akı berer ýalyk, ya men erkege ýa-da ileri görünme aladam ýok. Düşünýärmi? Men öz bolşumça erkek ýaly aýal bolamsaň, erkek ýaly bolşumça çykýan çykdygy. Men näme deýin? Pul üçin ýa-da başga zatlar üçin özüm ütködü bilemok. Nädir gap bilemok men. Men diňe öz ärmiň ýaly nädir gap bilýän. TikTok'a çykyp nädir gap, figuralamy, eýlämi, beýlämi görkezip bilemok men. Men şolar ýaly aramysy aýal. Men olar ýaly erkek ýaly aýal bolamsaň, şu halkada öz erkek ýaly näme diýin? Erkek ýaly bolşum görkezýän. Düşünýärmi? Sebäbi men kiçilikden özüm erkek ýaly önümesimde, bilýärmi? Meni bizi durmuş şolar ýaly erkek ýaly bolmaly öwretdi. O kiçilikden özümiz kynçylyk göremsäň, näme diýin? O ejemiz bilen şey gazanç diýip ylgansaň, biz şolar ýaly erkek ýaly bolup garlyk. Bagşla bolyn. Näme diýin? Ona ýene bir zat. Hawa, men her erkegiň ýygnaýan ýokmy? Hawa, men erkek ýokmy? Men gaýnatasy ýokmy? Gaýnanasy ýokmy? Allah şükür, janlar sag bolsun, hemmesen ba. Hawa, gaýnatama, men ýan ýollaşyma gezek gelsek, ýan ýollaşymyň ýygnap ýalyk köçede ýatan ýa-da köçede gezip beren ya figurasyny, eýlesini, beýlesini görkezip beren o heleyler bara, olar ýaly heleyi ýok. Ýygnap ýaly heleyi ýok. Hudaýa şükür. Ir bilen sagat garadan bilen 2 saat çağam goýup sagat 8-de turup o akşam 10 çenni onun soň reklamalaryny edip 11-de çörege o suwa agdy zordan barıp ýetýän heleyi bar. Allah şükür diýip ýaşaýar men ýollaşym. O gije gündüz işläp aýagy üstünde durup halka hyzmat edip beren aýaly bar. Ol oň ýalyk bara köçede gezip beren aýaly ýok. Ýygnamady ýaly. Allah şükür men ýollaşym o ýygnamaly ýerine, ärlik etmeli ýerine etýändir. Düşünýärmi? Sen men ýollaşymy tanamany, etmäni men gaýnatamy, ýa men maşgalamy tanaman beýip gurulama. Hudaýa şükür. Agzynyň üstüne hele diýilýän ady goýsaň, oturar da diýipsiň. Sen onu näme üçin Polşa heleýiňi maşgalany taşlap gaçyp gidipsiň? Näme üçin? Sen daşy bara gaçyp gidipsiň. Sen heleýiňi maşgalany eýe çykmaly erkeklik borcuny ýerine ýetirmeli ýerine sen gaçyp taşlap gidipsiň. Dogry dämi? Ondan o palan ederno, piskan ederno sizi. Oňarýarmy? Gelet Türkmenistanda. Gel gurla şu taýda gurla. Şu dilin 12 ýerden var, 12 ýerden ysraýyn men sen. Oňarýarmy? Gurju küçük ýalak bolup. O aňarlarda, daşar ýurtlarda beýip ýürüp durma. Oňarýarmy? Şu Türkmenistana gelip gurla da sen. Sen utanmadyňmy? O özüň Türkmenistanyň raýaty bolup, biriniň daşar ýurtda oturup, o öz näme diýen, öz aýal gyzaňa gurlap degmäne sen utanmadyňmy? Yine bir zat aýdaýyn, näme reklam etsem öz adymy reklam edýän.
O yine de gıygırmagym dowam ederin. Yine de gıygırarın. Ol meň işim, ol meň problemam. Men gıygırsamam etsemem öz asuda parahat yurdumda gıygırýan. Hudaýa şükür siz ýalak daşarywda çykyp o gıygıryp öz näme diýin öz türkmenlerine ýa-da onsuna munsuna degip beremok. Allah şükür halal gazanjym üçin gıygırýan. Şu gıygıryp reklam etsemem olar ýa nädir gap reklam etip bilemok men. Men bolşum bilen halaýan men görsün, sen ýaly halamaýan bolsa sen kommentarlaryň bilen goşup meni blog etipsiň, o kommentarlaryňa ýazamadylar, sen hem oňardy, sen hem oňardy, sen hem oňarjak bar entek Türkmenistanda ýokdur. Şonu aýdaýyn size. Hudaýa şükür. Men siz ýalak bolup onumy satyp beremok. Men Hudaýa şükür eşik satýan, men adam satamok. Şonu aýdaýyn size. Men erkegime gedek gelsem, men erkegimiň nälikdigini sen erkekligini göresiň gelýän bolsa, gel şu Türkmenistana. Men erkegim sana gerekkä, sana görk özüniň erkekligini görkezjekler. Kändir. Sen daşary ýurda çykyp gat kän urladyň, ha? Ondan ama Bagtyar şowa gerek gelsek, ha? Bagtyar şow birinciden sen öz marlyň, ikinciden ol oglanyň öz magazyny. Bagtyar şow menden gowtanaýan ýokdur. Bagtyar şowyň öz gazanjy, öz zady. Istese gıýgyryp satar, istese gıýgyrman satar. Düşünürip bildimmi? Bagtyarın öz zady ol, öz eşigi. Ýa-da ýylyň eşigini alyp satana, ondan sen näme diýipsiň? Rek sen bir pulunu guluna tutup goýlansaň näme? Ha, onu nememi? 2000 manada, 1500 manada, 3000 manada aýlyk işleýänler, onu gul bolýarmy? Sen pikiriňçe. Ha, onu aýlyga işleýänler neme bolýar-da, dogry dämi? O sen adam ätgermejek bolýarmy? Sen ama daşary ýurtlarda işläp şumat aýlyga işläp berensiň ha. Ya sen başga da satyp bunu görýärmi? Men düşünmedim. Onu sen hem gul bolýarda ha? Belarusda. Onu kim aýlyga işlese de hem kim näme işlese de Hudaýa şükür öz ýurdunda işleýärler. Öz ýurdunda gul bolup berler. Sen ýa daşary ýurtda gul bolup berenoklar. Düşünürip bildimmi? Şu sözüm bilen hem sana var hemme adam düşünüklidir öýdýän ha. O hapasözler söýüpsiň. Eýle beýle dip oňarýanmy gelsene. Men sen var şolar ýaly etmäň, urlamaň araşşakda. Sebäbi sen öz bajyňy, ejeňi şeýdipdirler öýdýän. Sen şonu ýalakda görenseň şeýdip gurlaýanda. Hudaý saklasyn olar ýaly gurrunlar bar. Biz var Allahjan agdymyza da almak. Hudaý saklasyn agdymyza da alyp bilmeýäs. Olar görmek eken. Tawba estağfurullah. Sen ýalak bar. Oğul bolandan var 10 sala 20 sala oğul bergil bolanyň o utanaw bolup berşiňden.